Bereketli toprağımızda yetiştirilen göök ve meyve önümleri bilen ilatymyzy ýylyň bütün dowamyny yeterlik derejede üpçün etmek maksady bilen zähmet çekýän Mar welaýatynyň ýere ýerleridir göök krançylary bu ugurda nusga alyrlyk işleri alyp barýarlar. Munyň şeýledigine Mar welaýatynyň wekilwadyr etrawynyň Garasyzlyk daýhan birleşiginiň kärenesi daýhanlarynyň häzirki günlerde ýylaçyxanalarda ýetiştirýän limonyň bereketli hasylyny ýygnamakda alyp barýan tutan ýerli işlerem aýdyň şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň owa hojalyk puwdagy üçin döredip berýän giň şertleridir mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanyp netijeli zähmet çekýän tejribeli owa hojalykçylar päň paýhasynmany magtum bolup Praga ýylynda ýylaçyxana şertlerine limonyň bol heme bitkinlik hasylyny kemale getirdiler. Kärençileriň ýylaçyxanalarda howanyň çygylylyk we ýylylyk derejeleriniň kada laýyk saklanylmagyny üpçün etmekleri ekinlerden ýylyň-ýylyna bol hasyl almaklyga giň şertleri döredýär. Muňa bolsa ekrançylara hili hem haritlik görnüşi ýokary bolan meýwe önümleriniň bereketli hasyllaryny ýetişdirip, bazarlara elýeterli narxlar bilen ýerleşdirmäge mümkinçilik berýär. Ýylaçyxanalarda limon agaçynyň her bir düýbündäki hasyllary görüňde daýhan ahlatynyň ýerine düşýändigini aýdyn göz ýetirýärdiň. Ýylaçyxana şertlerinde limonyň bol hasylyny ýetişdirmekde baý iş tejribe toplanan ekrançylar şu günler ýyla tarapyndan aýratyn isse bilen satyn alynýan limonyň bereketli hasylyny ýygnamak işlerini gyzgalaňly dowam etdirýärler. Ýygnalan bol hasyl bolsa Badawat welaýatynyň ak bazarlaryna uradylýar. Halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny bezeýän limon hasylyny ösürip ýetişdirýän welaýatyň tejribeli daýhanlary özleri barada edýän aladalary üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hem de hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.